Marketing bu müşterinin näme isleýändigini öňünden bilmek we ol islegi kanagatlandyrmak üçin iň gowy mümkinçilikleri döretmekdir. Flipkartlar. Häzirki wagtda marketing milliardlarça dollarlyk girdejit bolan ägit uly senagatdyr. 2023-nji ýylda dünýä boýunça mahawata goýulan umumy çykdyjy 963,5 milliard Amerikan dollary boldy. Kompaniýalar sarpejleri öwrenmek, täze tehnologiýalar ornaşdyrmak we täsirli marketing strategiýalaryny isläp düzmek üçin uly möçberde maýa goýýarlar. Emma bu ägit uly pudan başy nämeden başlandy? Marketing kaçan ilme urildi. 19-njy asyrda senagat rewolýusiýasy bolup, marketing düýpli ütgedi, öňçülük köpçüliklerin häsiýetine eýe boldy. Bäsleşik güýçlerini we kompaniýalar haritlaryny ýerlemäň täze usullaryny gözlemäge mejbur boldylar. Bu şu döwürde marketing ilim hökmüne kemale geldi. Öň haritlaryň aglabat el bilen ýasalyp, ýerli bazarlarda satylýardy. Emma fabrikaların peyda bolmagy bilen haritlar bir meňdeşleşdi. Şonuň üçin kompaniýalar alyjylaryň üntini çekmek üçin brend strategiýasyny ulan başladylar. Mysal üçin 1886-njy ýylda Coca-Cola kompaniýasy bäsleşlerini tapawutlanmak üçin öz bolşy logotip we çyşy dizayn döretdi. 1869-njy ýylda Heinz ilkin çygarylan markalaryň biri bolup 57 gönüşden slogan bilen tanaldy. 19-njy asyrda mahawat täze ötüş derejesine çykdy. 1841-nji ýylda Volney Palmer ABŞ-da ilkinji mahawat agentligini açdy. Ol kompaniýalar gazetlarda mahawat ýerleşdirmäge kömek edýärdi. Şol döwürde gazetler we jurnallar esas marketing kanallaryna uwruldy. 1898-nji ýylda Elmer Lewis marketing tehnidem ulanýan AIDA model bilen tanışdyrdy. Kompaniýalar sarpejleriň özüni alyp barşyny öwrenip başladylar. 1890-njy ýyllarda ilkinji bazar gözlegleri peýda boldy. Haýat haritlaryň has köp satylýandygy öwrenildi. Mahawatyň täsiri seljerildi. Türli sosial toparlaryň islegleri barlykdan geçirildi. 19-njy asyryň ahyryna marketing eýändiňe bir söwda noty däldi. Ol maglumatlara, mahawata we brend strategiýasyna esaslanýan ulgamy öwrüldi. Emma hakykatdan marketing gülläp ösýän döwri 20-nji asyrdy. Sebäbi bu döwürde radio, telewizioniýa we ähli umum korporasiýalar sahna çykdy. 20-nji asyrda marketing millionlarça adama täsir edýän ägit uly pudaga öwrüldi. Täze tehnologiýalar, radio, telewizioniýa we köpçülikle metbuat kompaniýalar öňgörülmedik mümkinçilikler açdy. Bu şu döwürde reklama adamlaryň gündelik durmuşynyň aýrylmaz bölegine öwrüldi. 20-nji asyryň başlaryna gazetler we jurnallar esas maglumat çeşmesi bolup, kompaniýalar olar mahawat üçin işleň ulandylar. 1922-nji ýylda ABŞ-da ilkinji radio mahawaty ýanglandy. Radio marketing üçin ajaýyp platforma boldy. 1930-njy ýyllarda Amerikan maşgallalarynyň 90%-nda radio bardy. 1950-nji ýyllarda telewizioniýa marketing dünýäsini düýp göterip ötdi. Indi kompaniýalar diňe bir öňü beýan etmän, eýsem onu hereketde görkezmegi başardylar. 1941-nji ýylda Blowa markasynyň ilkinji telewizioniýa mahawaty görkezildi. 10 sekundlyk videonyň bahasy bar ýa $9 bolup, ol marketing taryhyna girdi. 1955-nji ýylda Coca-Cola meşhur teleshow üçin himayatgarlyk edip, içkini Amerikan arduwynyň nyşanyna urdy. 1960-njy ýylyň ahyryna çenli telewizioniýa mahawaty marketing esas guralyna urildi. Eger teleekrany ýok bolsaň, bazarda hem ýokdyň. 1967-nji ýylda ykdysadyatçy we professor Philip Kotler marketing management adly kitabyna marketing ilkinji ilim hökmüne ulgamlary bölüp düşündirdi. Ol marketing strategiýasynyň 4 esas türüni bolan 4 modelini döretdi. 20-nji asyrda marketing diňe bir bar bolan talap kanagatlandyrmak bilen çäklenmän eýsem täze islegleri hem döretip başlady. 1920-nji ýyllarda Ford ýaly awtomobil kompaniýalary ulaglar diňe bir transport serisi däl, eýsem status we azatlyk nyşany hökmüne mahawatlandyrdy. Şonuň netijesinde awtolog millionlaryň arduwyna öwrüldi. 1950-nji ýyllarda Coca-Cola telewizioniýa ulanmak bilen içkini Amerikan durmuş törelgesiniň nyşanyna urdy. Onuň mahawatlaryna bagtly maşgalalar, piknikler we dostluk duşuklar görkezildi. 1980-nji ýyllarda Nike sport ayakkabılaryň düşünjesini düýp göterip ötdi. Just Do It şygary we Michael Jordan bilen hyzmatdaşlygy krossowkerler diňe bir amatly ayakkabı bolman, eýsem şahsy sünnük we motivasiýa bilen baglanşdyrdy. Marketing diňe bir müşterileriň talaplaryna uýgunlaşmak bilen çäklenmän, eýsem meden tendensiýalar döretdi we millionlarça adam durmuş ýörelgesini ýetgetdi. Internetiň peýda bolmagy bilen marketing düýp göterip ötdi. Ön kompaniýalar reklam arkaly köpçüligi güzlense, indi her bir adam aýratyn semeleşip, onuň isleglerini we endiklerini öňünden saklap bilýärler. 2000-nji ýyllarda marketing internetde çykdy. Kompaniýalar web sahypalary, gözde ulgamlar we email habarnamalar ulanmaga başladylar. Emma hakykatdan da öwrülçük sosial mediýanyň döremi bilen ýüze çykdy. 2004-nji ýylda Facebook açyldy. Markalar müşteriler bilen gönnen-gön aragatan saklap başlady. 2007-nji ýylda sosial mediýada targeting reklamy peýda boldy. 2010-njy ýyllar Instagram we YouTube ykjam ulanjylar özüne çekip markalaryň täsirini güýçlendirdi. Häzirki wagtda TikTok, Instagram we YouTube Shorts täze trendler ketgitler we ulanjylaryň kararlaryna täsir edýär. SEO, content marketing we targeting reklama.
Kampaniyalar indi reklama batyş etmek yerine peýdal kontent arkaly müşterileri özüne çekýärler. SEO, Google ýaly gözle ulgamlaryna birinji orna çykmak üçin sahypalar optimizasiýa etmek. Content marketing, bloglar, podcastlar we videolar bilen müşterilere peýdaly maglumat bermek. Targeting reklama, ulanjylaryň gyzyklanmalaryny teljerip, olar laýyk reklamlar görkezmek. Mysal üçin eger kimdir bir internetde sport ayakkabılaryny gözlese, onuň ekranyna Adidas ýa-da Nike bahawatlar peýda bolýar. Neuron torlary ul maglumatlary teljerip, her müşteri üçin aýryty teklipler döredýärler. Amazon we AliExpress alyjylaryň suwda taryhyny esatlanyp, olar degişli haritler teklip edýär. Netflix we YouTube ulanjylaryň tomuş endiklerine görä videolar hödürleýär. Spotify her ulanjy üçin aýryty playlist döredýär. Marketing geljegi müşterileriň isleglerini olaryň özde bilmedeniň saklamakdyr. Jeff Bezos. 20-nji asyr marketingi has akylly, şahsylaşdyrylan we maglumatlary esaslanýan bir ulgamy uruly. Indi kompaniýalar diňe bir harit satmak bilen şäklenmän, ýa-da müşterilere aýryty tejribe döredýärler. Emma marketing indi ötüş ugry näle bolar? Geljekde marketing näle öser? Häzirki wagtda marketing emalagyň kömegi bilen täze derejä çykýar. Kompaniýalar ýa-da neuron torlary, awtomatizasiýa we saklama analitika arkaly müşterileriň isleglerini olaryň özleri duýmadanyň kesitleýärler. Mysal üçin Amazon saklama analitika arkaly müşteriniň islegini öňünden kesitleýär. 2014-nji ýylda kompaniýa saklama bilen eltip bermek ulgamy patentlady. Bu bolsa sargyt edilmedi haritlaryň müşteriniň ýaşaýan şäherine öňünden iwermek üçin edýär. Emalaň marketing çalışmaz, emma emalaň ulanýan marketologlar onu ulanmaýanlar çalışar. Inni 10 ýylda marketingde bolup biljek üýtgeşmeler. Hiper şahsylaşdyrylan marketing. Emalaň ulanjynyň diňe bir gyzyklanmalaryny däl, eýsem duýgularyny hem analiz edip, oňa degişli mahawat hödürler. Emeli influencerler, sanly blogerler, markalar we önümler mahawatlandyrar. Häzirki wagtda Lee Michaela atly virtual model millionlarça ýerine eýerji bilen eýam işleýär. Adat reklamalaryň dol ýitmegi, marketing indi kän duýulmaz, kontent bilen reklamany tapawyny görmedik hem mümkin. Marketing geljegi emelaň maglumat we saklama analitikasy bilen kesitlenýär. Ýöne bu üýtgeşmeler adamlara has amat tejribe döredürmi? Bu sorağa jogap tapmak üçin geljek mümkinçilikler has giňişden öwrenmek gerek. Netijede emelaň eýa marketing özgörtdi we indi 10 ýyl has hem akylly, salça takyk bolar. Emelaň ulan bilen kompaniýalar täze trendler kesitleýärler. Emma täzelikler oýunlaş bilmeýärler bazardan galarlar.